Salam dostlar, men şu gün reklama gördüm. Xitay naharlaryny dastlap etdiýär. Xitay naharlaryny gaty tagam gowdýar. Kim şu Xitay nahar dadyp görse Xitayça gurlaýardy. Başda öýle Xitayda ýaly duýýardy. Ana Xitayda ýaly duýmak üçin şoňa jaň atyp görýär. Naharymyz geldi. Çöpü. Hoş ba, beda jo ba ma, ya. Bánh mà, có mà cho mà ba, ơi ya, hào cao, cái nào, hoş mal.